Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gündogor Ukrainadan gowuşýan maglumatlarda gije hökümet güýçleriniň we ortaýatçy separatistleriň arasynda bolan söwüşlerde şol sanda Mariupol şäheriniň golaýynda bolan top atyşygynda 7 adamyň helak bolanlygy habar berilýär. Ýaşaýjylar bu söwüşiň soňky 3 aýdan gowrak wagt bäri iň güýçli bolanlygyny aýdýarlar. Ukrainadaky soňky maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden diňläli. Gündogor Ukrainadan gawuşýan habarlarda öten akşam hökümet güýçleri bilen ortaýatçy separatistler arasyndaky araçakda ýüz beren çaknaşykda 7 adamyň ölendigi aýdylýar. Aýdylyşyna görä Ukrainanyň Günorta şäheri Mariupolda artilleriýadan hem peýdalanypdyr. Regionyň ýaşaýjylary 3 aýdan agdyk bäri bular ýaly agyr söwüşiň bolmandygyny aýdýarlar. Jurnalistleriň bildirmegine görä 17 awgustda bolan söwüş Mariupol şäheriniň Günnogor şehrindäki hökümet güýçleri bilen bu şäheriň Günnogoruna ortaýatçy separatistleriň kontrolündaky territoriýada ýerleşdirilen artilleriýa arasynda bolupdyr. Habarlarda Mariupolyň 5 kilometr Günnogoruna ýerleşýän oba Sartanada ençemi öý weýran bolup bir newit ambaryna ziýan ýetendigi aýdylýar. Mariupoldaky regional polisiýa Sartana obasyna separatistler tarapyndan atylan top zerarly parahat ilatan 2 adamyň helaklenendigini aýtdy. Separatistler hem hökümet güýçleriniň Donetskiň demirgalyk Günnogorunaky Kharlivkany topa tutmagy netijesinde alandan 3 adamyň ölendigini aýdýarlar. Ortaýatyň daşary işler ministeri Sergey Lavrowyň 17 awgustda Moskwada aýtmagyna görä, Günnogor Ukrainadaky soňky wakalardan çen tutulsa, Kiýewiň täzeden giň gerimli söwüşe taýýarlanýan bolmagy mümkin. Germaniýanyň daşary işler ministeri Frank-Walter Steinmeier 16 awgustda Günnogor Ukrainadaky ýagdaý dartgyndy diýip, täze harby çaknaşyklaryň öňüne almak üçin gysgly gepleşikleriň gerekdigini aýtdy. Ol muny Germaniýanyň Bild Amazon taqadyetine beren interwýusynda belledi. Atyjyklary besetmek üçin fevral aýynda Minskde gol çekilen alalaşyk zorlukly hereketleriň 2005-nji ýylyň başlaryndan bäri belli bir derejede gawşamagyna getirdi. Ýöne soňky hepdelerde taraplar arasynda bolýan çaknaşyklar köpelli. Her gedeginde de olar alalaşygy bozu diýip bir-birlerini aýplaýarlar. Söwüşleriň aglabasy Mariupol separatistleriň elindäki Donetsk şäherine birikdirýän ýolla bolýar. 2015-nji ýylda söwüş türeli bäri Günnogor Ukrainada 6400-den agdyk adam öldi. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetdeş demirgazyk bölегinde ýurdun howpsuzlyk güýçleriniň söwüşçilere garşy basyşlaryny güýçlendirenligi barada habar berilýär. Owgan Türkmen serhetiniň golaýyndaky Batkyz regionundaky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulymurady habar berýär. Awgan resmileriniň aýtmagyna görä Gunmatar Awganystanyň Badygyz welaýatynda da jeňçilere garşy harby operasiýa başlandy. Harby operasiýada jeňçilere uly zarba urulypdyr. Talibanyň 4 welaýat boýunça jogapkärem uruşda ýetýärlanypdyr. Awgan armiýasynyň Gunmatar Awganystanda ýerleşen 207 Zafar atly harby diwiziýasynyň söwüş hereketleriniň başlygy Muhayyeddin Gorynyň aýdysyça çatışykda 5 jeňçi öldürilipdir. 11 jeňçi ýaralanypdyr. 2 Awgan harbysam helak bolupdyr. Harby operasiýa hawa güýçleri hem gatnaşýar. Badygyz welaýatynyň Balamurgap atly etrabynyň obalary jeňçilerden arasalandy. Sebäpden jeňçiler gaçyp çykýar diýip Gory aýtdy. قطعات ما توسط قوای هوایی افغانستان حمایه میشه. 10 جسد دشمن در ساحل باقی مانده و دشمن در Badygyz welaýatynyň 3 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda jeňçileriň hereket edýänligi aýdylýar. Jeňçilere garşy harby çäre Badygyz welaýatynyň Balamurgap, Abi Kemeri we Muqur atly etraplarynda ýola goýuldy diýip 207 Zafar atly harby diwiziýanyň bölüminiň komandiri polkovnik Hoşal Hötek aýtdy. Awgan ýürütek güýçleriniň hem Badygyz welaýatynda başlanan harby operasiýa gatnaşýandygyny ol belläp geçdi. امنیتی ځواکونه او جګړې ځواکونه په دې کې اشتراک لري د کمانډو خاص ځواک Badygyz welaýatynyň Marçak sebtine de mundan 40 gün töwerek öň jeňçiler hüjum edipdi. Marçak sebtinde türkmenler ýaşaýar. Marçakdaky türkmen ýaraglylary jeňçileri ýa serpikdirmegi başarypdy.
Badıgys welaýatynyň häkiminiň orunmasary Şerafetdin Mejidiniň aýdyşyna garanda Abi Kemeri atly etrabynda hem jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda çaknaşyk bolupdyr. Onuň netijesinde döwlet garşydaşlarynyň bir komandiri ölüpdir. Birisi diri ele düşüpdir. Jeňçileri ýok etmek üçin çara görülýär. Şu sebäpden harby operasiýa başlandy. Awgan güýçler bilen Erbeki atly yerli ýaraglylarym harby çarada hyzmatdaşlyk edýär diýip Mejidi aýdýar. مخالفین دولت سرگروپینا به نام مولا محمد کشته مولوی Demirgazak Awganystanyň Paryap welaýatynda hem vice-prezident general dostumyň ýolbaşçylygynda harby operasiýa dowam edýär. Paryap welaýatynda gelecek günleriň dowamında asudalygyň doly ornaşdyryljakdygyny general dostum aýtdy. Paryap welaýatynda parahatçylygy ornaşdyrandan soňra ol özüniň Gunduz we Badaxşan welaýatyna sapar etjekdigini ma'lum etdi. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Demirgazak Awganystanda hökümet güýçleriniň häzirki wagtda Talibanyň söwürçijilerini garşy alyp barýan söwürçileriniň käbir video ýazgylary hem bar. Hormatly radio dinleýijiler, olary görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna we Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalaryna siýahat ediň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti döwlet gözegçiligindäki habar beriş serişdelerini tanqid etdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow any günkü hökümet maslahatynda milli medianyň gödek ýalňyşlyklara ýol berýänligini, şunyň möhüm temalaryna degişli makalary çap etmeýänligini, ýurtda geçirilýän reformalary yaramaz beýan edýänligini aýtdy. Bu mesele degişli jekmejek maglumatlary kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun döwlet eýçiligindäki habar serişdeleriniň işinden düýpli närazylyk bildirip, degişli ýolbaşçylary tanqid etdi we olaryň käbirlerini wezipeden boşatdy. Geçen anna güne geçirilen ministerler kabinetinin ýygnagynda ýurdun Altyn Asyr telekanaly boýunça görkezilen çykyşynda prezident premier ministerin metbugat we medeniýet işleri boýunça orunmasary Maýsa Muhammedow ýüzlenip şeýledidi. Soňky döwürde ýurdumyzyň köpçüligi habar serişdeleri ýaramy işler. Gadet jurnallarda berilýän materialda köp sany gödük ýalňyşlyklara ýol berilýär. Diýip prezident Berdimuhammedow aýtdy. Tanqidi pikirlerde gödek ýalňyşlyklar diýilende nämäniň gözeginde tutulanlygy hakda jekmejek maglumat berilmeýär. Ol şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanda iň bir kämil enjamlar bilen awzallaşdyrylyp ýakynda ulanmaga berilen metbugat öýüniň türkmen metbugatynyň hiliniň gowulanmagyna o diýen täsir ýetirmändigini aýdyp, öz tanqidi belliklerini ýene şeýle sözler bilen dowam etdirdi. Bu toplumyň talabalar işlemeýär. Gadet jurnalar çap edilişinde öňküden o diýen tapawut duýulmaýar. Çykarylýan metbugat öňünden hiirin öwürlükdäl diýip prezident Berdimuhammedow aýtdy. Bu tanqidi garaşlaryň ýyzy bilen Berdimuhammedow Neutralny Türkmenistan gazetiniň baş redaktory Aman Sariýew wezipesinden boşadýanlygyny we onuň ornuna Mugallimler gazetiniň ýolbaşçysy Maýa Alymowny belliýänligini aýtdy. Metbugat döwlet sırlaryny goramak boýunça komitetiň ýolbaşçysyna Türkmen döwlet neşriyat gullugynyň başlygyna hem işinde göberen kemçilikleri üçin diýen kefiýetleme boýunça käýinç iglan edildi. Käýinçden öz garamagyndaky idaralara gözegçiligini gowşadanlygy sebäpli diýen kefiýetleme boýunça ministerler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Maýsa Muhammedow hem öz paýyn aldy. Prezident bu hili garaýşlaryny ýygyderli beýan edip gelýär. Meselem Muhammedowanyň iş başarnygy mundan öň 2011-nji ýylyň sentýabr aýynda hem prezident tarapyndan tanqid edilipdi. Şol tanqidi belliklerden soňra telim gezekdirli metbugat serişleriniň ýolbaşçylary çalyşyldy. Olaryň aglabasy işinde göberen kemçilikleri üçin diýen kefiýetleme boýunça wezifelerinden boşadyldy ýa-da käýinç aldy. Emma kemçilikler diýilende nämeleriň gözeginde tutulýandygy, gazet jurnallardan nämeleriň talap edilýänligi türkmen metbugatynyň öz professional işini nädip kämilleşdirmeligi barada hiç ýyl anyk zat aýdylmaýar.
Bu barada iň bärkisi halk köpçüligine hiç bir taqiq maglumat berilmeýär. Şol wagtyň özünde de döwlet eýetçiligindäki metbugatyň işiniň türkmen jurnalistlarynyň derejesiniň prezidenti asla kanagatlandyrmaýandygy köre hasa. Emma bu ýagdaý ýyllar boyu üýtgemen gelýär. Netijede Türkmenistanda şol bir kemçilikler bilen şol bir tanqidi garaşlar gaýtalanyp dur. Türkmenistan metbugat azatlygy boýunça dünýäde iň ýapyk ýurtlaryň biri diýilip hasaplanýar. Metbugat uyguramasynyň sanawynda Türkmenistan iň yaramazlaryň arasynda ikinji orunda durýar. Kärdeşi Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun habar beriş serişderlerini mundan odal hem ençime gedek tanqid edipdi. Bu tanqidlaryň ýygyderli dowam etdirilmegine näme sebäp bolýar? Türkmen jurnalistleriniň işi näme sebäpden prezidentiň göwnünden turmaýar? Kärdeşi Muhammed Tahir'in Şweýçarda ýaşaýan ýazyjy Ahmet Weltapar bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Muhammed ağa prezident Berdimuhammedow metbugatda gödek ýalňyçlyklar göberildi diýip döwlet eýetçiligindäki metbugaty tanqid etdi. Nämäniň gözüňde tutulýanlygy belli däl elbetde. Siz şol metbugatda öň işlän adam, häzirim oňa uzakdan syn edýän adam, prezidentiň nämäni gözüňde tutýan bolmagy mümkin? Siziň pikiriňizçe gödek ýalňyçlyklar diýilende. Benim fikrimçe Berdimuhammedow Türkmen metbugatynyň okuyjularyň ünsün çekip bilmeýänligini tanqidlaýar. Ol bir belli fakt Türkmen metbugaty, Türkmen okuyjularynyň, teletomuşaçylarynyň hemde radio dinleýijileriniň ünsüni çekip bilen ok. Türkmen teletomuşaçylarynyň ýarsy Orsiýetiň telewiziýasyny görýär, ýene bir bölegi Türk telewiziýasyny, ýene bir kiçiräk bölegi Ýewropa, ingliz dilinde Ýewropa telewiziýasyny görýär. Gara şol Türkmeniň öz milli telewiziýasynyň hem radiosundan gaýry islenlik köpçülikden habar serişdelerini görmäge taýýar türkmenler ýöne özünikinden bizar. Ana şolam Berdimuhammedow injilykdan gaçyrýan bolmaly. Ýankyýaly tanqid bellikler ýygyderli gaýtaranyp gelýär. Ahmet ağa muny näme üçin düzedip bolanok? Oň düzedip bolmaýanynyň sebäbi bar elbetde. Ýöne ilki aýtjakladym şo Berdimuhammedowyň şol kemçilikleri görýänligi gowdat. Emma şonu tanqidlasa da düzenok. Şoň düzedip bolmaýanynyň iň düýpli sebäbi ol aýdylanok Türkmenistanda. Metbugatyň üstünlükli bolmagy üçin Türkmen metbugatynyň beýleki ýurtlaryň metbugaty ýaly azat erkin bolmagy gerek. Çünki bir deňeşdirmäni aýtsam mümkin Berdimuhammedowyň muňa gowy düşünmegi ahmal meni ananýan. Ine oň özü at çapmagy, at minmegi gowy görýän adam. Şol meňdetmäni men neşeýlerek aýdasym gelýär. Bir duşokly aty sen gamçylanyň bilen ol duşokly at çapma. Ine Türkmen metbugatym duşokly duran bir at diýip gözüňe getirmeli. Prezident Berdimuhammedow şoň üstüne minip şonu saýgylaya ýöne aýanyň duşogyny çözen ok. Şonu çözse şonu ol at çapar öňe. Ahmet ağa Berdimuhammedowyň şu tanqid edýänligi onuň şu kemçilikleri görýänligini aňlatýar, görmegem gowy zat diýdiňiz. Indi ýöne beýleki tarapdan döwlet onuň öz ineme elinde, metbugat onuň öz elinde. Göreni bilen, tanqid edeni bilen ol düzelmese onu kim düzeltmeli Ahmet ağa? Onu düzeltmek üçin şol Türkmenistanyň köpçülikden habar serişdelerini umuman şol metbugaty jogapkar adam otur köşkde. Oňa Hramow diýerler. Diýmek ol diňe gazetyň başynda ýa telewiziýa kanallarynyň başynda oturan kiçijik wezipeli adamlary tanqidlap oňmorlarla şoň düýgünden tutmaly. Diýmek şol köşkde oturan adam Türkmen metbugatyny kössep, şonu örkläp bir adamyň öňe ätdirenok. Prezidentim ol köşkün içindäki şol ýalňyş komandalaryň üstünden aşyp onu görmen göskeni şol duran atyň özüne gamçy urýar. Meniň pikirimçe şol düýpden tutmaly. Belki şonu birden Türkmen metbugatynyň hiltaýdan düýpli özgörmegi hem prezidentiň anamyny ödemegi mümkindir. Ahmet ağa beren maglumatyňyz üçin sag bolun. Sizem sag bolun. Kärdeşi Muhammed Tahir'in Şweýçarda ýaşaýan türkmen ýazyjysy Ahmet Weltapar bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidentiniň milli mediýany ýygyderli tanqid etmeginiň sebäpleri barada Azatlyk radiosynyň dinleýijileri, okujylary nähili pikirde. Internet sahypamyza gelen tesvirleriň birinde Nazar Gurdow özüni övmeli başga zat ýok, tanqid etse habarçylar halkyň işi ýok diýmejegi ýa-da Türkiýeden gelip bilmän ýatyrlar diýmejegi belli diýip ýazypdyr. Yeni bir tesvirde Zahanowna Gulgulistan, Türkmenistan diýmeli, diýmänem bir görsün, bagtyny ýatyrar diýär.
Dildar atly okuyjymyz olaryň näme barada ýazýandygy we umuman näme edýändikleri gyzykly diýip türkmen baştutanyň tanqidine ýa bolan türkmen mediýasy barada ýazan tesbirinde belliýär. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi aktiv ma'lum etmäge çagyrýarys. Munyň üçin azadhabar.com web saytymyza tesbir ýazyň, sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda anny öne geçirilen hökümet maslahatynda Aşgabat şäheriniň häkimi hem işden boşadyldy. Munyň sebebi işde goýberen kemçilikleri bilen düşündirildi. Täze belenen häkimiň öňünde indi nähili wezipeler goýulýar. Kardeşim Zehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Anny öne geçirilen hökümet maslahatynda prezident Berdimuhammedow Aşgabatyň häkimini işde goýberen kemçilikler diýen kesgitleme bilen wezipesinden boşadyp, onuň deregine Köpeta etrawynyň häkimini belledi. Indi Amanrada täze bellenen häkimiň öňünde duran esasy problemalar näme? Ýagny Aşgabat şäheri bilen baglanşykly. Aşgabat şäheriniň köşe ýol guruluşy bilen, howadyjy sistemalar bilen, tele antenalar bilen, gaýry kommunal durmuş hyzmatlary üçinçil bilen baglanşyklary näçe diýsem bar, ýa bolmasa Aşgabat şäherine hasanan bolsa bir wagtda ýykylan, häzirem zaýnal bilmän ýören bar. Nähäzi wezipede täze häkime bir işinde üstünlük arzu ederdim men. Hem de şäher ýaşaýjylarynyň arşikaýatyny ýeterden seretmeklerini, şonu öz wagtynda çözmekligi arzu ederdim. Amanrada ýakynny çoğunly daçylyklaryny hem de şor daçylyklaryny hem ýüzlerçe hatda müňlerçe jaý ýykyldy, şoň bilen baglanşykly müňlerçe adam hem jaýsyz garly ýa-da başga ýere göçmäge mejbur boldy. Şol ýaşaýjylaryň täze ýaşaýyş jaý bilen üpçün etmek meselesi nähil çödüler ýa-da şolaryň ykbaly nähil bolar? Çakımçak bolsa ol mesele dolanyp gelmeseler gerek. Sebebi öňşol jaýlary ýykanlaryna biz daşa ýerlerini, ýaşaýyş ýerlerini bermedik, bagwançylyk ýerini berdik diýip aýtdylar. Hem de jaýlaryň bir kanun salynanlygyny aýtdylar. Elbetde bir kanun salynýar, şol şäher häkimliginiň gözüniň alnyna bolup geçdi. Eger şol bir kanunlyk bolan bolsa onun killap gözüm görmezlige salyp ýerinden döwatlar bir kanun boldy diýmek bir karam oýun bolýar. Şol üçin olary bir aňruzur adamlara ýaşylyk etmek netleri istegler bolsa onu bagwançylyk ýerleri elinden alyp çöýerlerde salan jaýlary ýykylan adamlara täzeden yer vermek hem de yerli guruluş materiallaryny ýeňillikli vermek ýaly işler ýola goýup bolardy. Amanrada şeýlede Aşgabatyň käbir tewitlerini su, tok, üpçünçiligi bilen baglanşykly käbir näsadyklaryň bardygy barada bize wagtal maglumatlar gelip goýşýar. Indi şu agdan problemalarymyz Aşgabatyň haýsy etraplaryna değişli. Şeýlede bu problemalar nähil çödüler? Agdan problemalarymyz Aşgabatda soňky onun mäsçillikde salynan elitni diýilen jaýlaryň ýerleşýän kwartallaryna, etrapçylaryna bolaýmasa Aşgabat şäheriniň ähli ýerinde de bar problemalar. Meselen bir ýerde su köprek kesilýär, beýleklerde azyrak elektrik togyň ýagdaýam şeýle. Bu meseleleri çözmek üçin iki wagt gerek. Birinciden bar bolan kemçilikleri döwlet derejesinde boýnalmak gerek. İkinciden hem adamlaryň galp pasawatyna ynanman hakyky gözükçülük gerek, hakyky talap etmek gerek. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kardeşim Zehranyň Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýekşenbe güni Türkmenistanda geňeşliklere saýlawlar geçirildi. Türkmen mediýasynda jemgyýetiň demokratik guruluşynyň subutnamasy diýilip häsiýetlendirilen bu saýlawlara ses berejileriň 92,18%-nyň gatnaşanlygy habar berilýär. Raýatlaryň aktivligi demokratik reformalaryň çuňlugyny görkezýär diýilip hem resmi maglumatlardan ykdaldy. Azatlyk radiosy ses berejileriň biri bilen söhbetdeş bolup onun öz tejribeleri bilen gyzyklandy. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultanyjy etrabyndan Humay bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmenistanyň ähli etraplary boýunça geňeşleriň agzalarynyň saýlawlary geçirildi. Siziň özüňiz saýlawlara gatnaşdyňyzmy? Şu ilatyň saýlawlary barada, deputatlar barada pikir garaýşy nähili?
Yok, katnaş bilemda. Biz pensioner olan soň näme wagt biz deputat öýleki yerlere barwam oturumdak. Halkyň işinde özümüz şu meşgullanıp aýlanyp ýörüsda. Taýlawlar geçjek wagtynda taýlawlara çaqylyk gelýärmi? Wagt şol öýümde hata gelýär ölenýäni onu hemmemiz bir ýere biriktirip bir adam taşlak gelmeli däýelerde her haýsyňyz baryň diýende köýlük boldy. Biz şoňa barakata özümüz taşlap şo zatlaryň hemmesini göz ýetirjek. Ýöne şo taýa biz bar bilemdik. Näme sebäpden bar bilemdik? Aralyk uzak, ulak ýok, ol aralykda ýola çykmaly ýolda şol köýlük dogry gelse minip şeýdip gitmeli. Araňyz näçerek uzaklykda mysal üçin? 10 kilometr, 8 kilometr ýola ýürümeli, ýürüp barmaly. O taýlaw geçilýän ýere. Territoriýasy boýunça ýanky obalarda, daýhan birleşiklerinde obalaryňyz bölegirem bolsa, ýanky deputatlaryň suratlaryny asyp, şolaryň terjime hallaryny asyp, ilaty öňünden tanışdyranoklarmy? Ýok, ony zatlar biz görmedik hiç aýdynam. Deputat diýen nirde, olaryň nirde oturýanyny mene häl bilmedim. Darada bar görýän olar görmedik hiçem. Ýanky saýlaw güni şu bir adam öňünden gidende şol näçe adam derek mysal üçin ýanky saýlaw bülten atyp bilýär. Bir onun national ýagtyda öler atyp gelýärler. Deputatlaryň kimdigini bilýäňizmi? Ýok, deputatyň kimdigini mene bilemek. Ne bülten taşlamaga maşgalaňdan giden agza şol gyzyklananok baranda şu kime ses berýändigini bilýärmi? Bar bülten taşlan. Ya onu men bilmedim. Şolar şonu taşladyk, guta bolan şo taşladyk şo guta. Şöýdip ýygyna gelýärler. Gutadyň dykda gaýtdyk diýerler bolany. Deputatlara bir yüzlenmek, şolara bir möhüm düşäjek işler sizin bir şu deputada yüzlenen aýmaly meseleňiz ýüze çykýan durmuşda bir wagt şu deputada yüzlenen işim biterdi diýen ýaly bir mesele ortaga gelýärmi öz durmuşyňyzda? Şu bizler üçin jaý salmak ýaman gynrak bolup dur. Maşgalamydam agyr. Şo material gymmatrak bolup dur, jaýam öňür bilemek. O taşıwdy material gymmat ýa-da. Şolara wagt kömek etmäni, şolara biz tapamyk, deputatlar kömek etse, baryp bir aýlanyp görseler, materiallar, zatlary, şonda biraz ýeňillik boljak. Bizim şoňa bara bir baryp tutaýasymyz gelýär-de, kömek bolarmy, gaçyk ýeňillik bolarmy diýip. Şolaryň nirdedigini biz tapamyk. Şolar tapsak bir bar paýyş desek, bir azajykça ýeňillik bolar diýip umyt etýäs. Habar Sima Sultana Çilowanyň Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultan Eze etrawynyň Humaý bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalýan meseleler barada goşmaça maglumatlary azathabar.com web saýtymyzda hem görüp bolýar. Oňa Türkmenistandan derweden.net ýa-da Qarawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky tany jemleýär. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.